Salam gadırlı tomaşaçılarım. Yaylımda Ceyhun TV. Sizin ekliğinizi hoş gördük. Biz Çerciv adlı rubrikamızın bu gedeki täze sanyny 9 may, ýagny Beýik Ýeňişiň güni münasibetli başlaýar. Şol münasibetli hem biz dörüjülük toparymyz bilen bugün Türkmenawa şäherindäki Beýik Watançylyk urşy müzeýine geldik. Bu müzeýiň taryhy 1985-nji ýylda başlanýar. Hut şo ýylyň may aýynda Sowet Soýuzynyň gahrymany general mayor Ivan Vasilievich Panfilov'un 3 otogdan ibaret bolan öý müzeyi açylýar. Ondan sonra onun meýdany giňeldirip 2005-nji ýylyň 7-nji maýynda Türkmenawa şäheriniň Beýik Watançylyk urşy müzeyi dikilýär. Gelin indi bolsa müzeyi bilen has ýakyndan tanışmak üçin onun içine syýahat edelim. Mehriban tomaşaçylar, gelin häzir bolsa biz Beýik Watançylyk urşy müzeýiniň ylmy işgäri Dursun Cemal Seyidowanyň bize kömek ýardam bermegini müzeýiň içine syýahat edelim. Ine şu görýän otogumuzda, ýani müzeýiň gireligisi diýip atlandyrylýar. Bu ýerde görýän müzeýiň gireligisinde 3 tane uly görümli fotosuratlar ýerleşdirilende. Şu ilki bilen gözüň düşüp duran uly görümli fotosuratda 1941-1945-nji ýyllarda Ikinji Jahan uruşundaky wakalary, Ikinji Jahan uruşunda dereksiz ýiten eskerleriň şanyna bagyşlanan Bak ot ýadygarlygynyň uly görümli fotosuraty ýerleşdirilýär. Ine bu görýän uly görümli fotosuratymyzda, ýagny uruşun gidip duran her ýylda, ýagny Moskwanyň Gyzyl ploşadynda harby ýürüş geçirilýän ekende. Şo döwürde de bir uruşun gidip duranyna garamazdan şo harby ýürüş hökmany suratda geçirilipdir da. Şonda eýem eskerleriň ine şol wagtyň pursatlary awa nemisleriň baýdagyny ilki bilen hapalap duran, sonra onu oda atıp duran pursatny görkezýän uly görümli fotosurat. Ine bu görýän uly görümli fotosuratymyzda, ýagny 1945-nji ýylda biz Beýik Ýeňişi gazanamyzdan sonra şu iki sany, ýagny Germaniýanyň Berlin şäherindäki Reichstagyň ýokarsynda iki sany eskeriň Beýik Ýeňişiň baýdagyny dikip duran pursatyny görkezýän uly görümli fotosuraty görüp bilersiňiz. Indi geçäýin bäri biziň. Ine bu görýän zalymyzda, ýagny uruşun gidip duran pursatyny görkezýän uly görümli fotosuratlar, kiçiräjik görünüşli fotosuratları synap bilersiňiz. Ine şu zalymyzda ýerleşdirilen bir näçe eksponatlar, ýagny general mayor Ivan Vasilievich ine fotosuraty, portreti, ine mundan özüniň giyen, ýagny general mayorlaryň giyen papagy, depter, galamlaryň salarýalyk ýan torbalary, ine ara gatnaşygy saklarýaly ýan bilen altypýan ýan telefonlar, öý telefonlar, ine siýasalynýan bir näçe çüşe gaplary, hemde 1941-1945-nji ýyllar uruşunyň gidip duran pursatyny, nerelerde gidip duran pursatyny görkezýän uly görümli kartalar ýerleşdirilen. Ine general mayor Ivan Vasilievich eýnişini goýarýalyk şkaflary, giyen plaşy, o taýda patifon atly saz guraly, ähli zatlar şu taýda ulanan zatlar ýerleşdirilýär. Bu zalymyzda, ýagny ikinji bölümimiz diýip atlandyrylýar. Uruşyň başlanan wagty diýip atlandyrylýar. Şu görýän vitrinalarymyzda, ýagny faşistik çöziş diýip atlandyrylýar. Ýagny uruşyň başlanan wagty, ine ýörüte buýruklaryň üstü bilen uruşyň başlanan wagty adamlar ýörüte milletin atlaryny belledip uruşa uğradylan pursatyny görkezýän fotosuratlar. Ine 16 ýaşdan geçen eskerleri ýörüte özleri milletin bardylar. Harby ýagny mektepleri taýynlap ýörüte uruşa uğradypdyrlar. Ine bu görýän vitrinalarymyzda bolsa uruşdan gelen hatlar diýip atlandyrylýar. Uruş döwründe eskerleriň öýlerine ýazan hatlary. Ine bu görýän vitrinalarymyzda bolsa Türkmenawa şäherinde ilkinji harby gospital açylýar da. Şo taýda eýem yaralanan eskerleri bejerip duran pursatyny görkezýän fotosuratlar yerleştirilen. Yine berde vitrinamızda General Mayor Ivan Vasilievich var da yeni egindeşler var da kıyskacık
maglumat, iştayda özünün maşgalası barada maglumatlar, egindeşler bilen düşen suratlary. Ine bu görýän vitrinamyzda uruşda howply ýerlerden adamlary howpsuz ýerlere göçürilip gelip duran pursat barada maglumatlar, arxiv resminamalar, fotosuratlar. Diňe bir adamlar göçürilip gelmän, esem ýany bilen zawod, fabrikler hem göçürilip gelipdirler. Ine bärde görüp duran uruş döwrüniň gazetleri diýip adlandyrylýar şu vitrinamyzda. Şu döwürde Krasny Vodnik, Çerji Pravdasy diýen gazetler çıkıptır. Şol gazetlaryň üstü bilen, radiolaryň üstü bilen uruşyň nerelerde, näme derejede gidip duran pursatyny şol gazetlaryň üstü bilen bilipdirler. Ine bu görýän vitrinamyzda şu döwründäki dizametrlar, protivogazlar, eskerlen ýağın pilçekleri ýörüte eplenip ýağını bilen götürür ýalyk ýağın pilçekleri ýerleşdirilýär. Ine bu üçüncü bölümimiz bu zalymyzda ýagny uruş döwrüniň yaralary diýip adlandyrylýar. Ine şu görýän vitrinamyzda ählisi yaralar barada maglumat, ine mina oklary, düşmanyň tankı geçende ýörüte ýere gömülüp üstüne geçende ýarlar ýalyk. Ine aviasiýon bombalar, ok peşenleri yerleştirilýän demir peşen gaplary, ine bu ýerde yerleştirilen ýene RKG-42 kısımlı el granatlar, sonra Mauserler, DШKM, pistoletli revolverler yerleştirilen. Ine bu ýerde görýän vitrinamyzda suratda traktor ýörüte demir zawodlarda ýa uruş döwründe ýörüte yaraglar çıkarıp başlapdyrlar. Ine bu görýän daşar ýurt yaragy bul eýýan 1881-nji ýylda Göktepe galasyndaky söwüşen yaraglar. Ine bärdäki görnüşinden hep sylap bilersiňiz. Ine bulam uruş döwrüniň yaraglary diýip adlandyrylýar bu bölümimizde de. Ine bulam daşar ýurt yaragy Göktepe galasyndaky uruşlar. Bular revolver, pistoletler, bäş atarlar diýip adlandyrylýar. Bular nemisleň geýen paskalary bular. Ine bu ýerde görýän vitrinamyzda snaryad Katyuşany okudy diýip adlandyrylýar. Şu Katyuşa ýörüte oýlanyp tapylanda, Katyuşa ýörüte oýlanyp tapylanda ýörüte bir maşina bolupdyr da. Şotaýk 4 adam içinde yerleşipdir. Ýagny sürüji iki sany atýan adam, ok yerleyen adam, bir sanım atyançı. Onun içinde iki sany knopkası bolupdyr. Bir knopkası atyan knopka, ikincisi düşman şunu ýörüte içinin gurruşyny öwrenjek bolupdyrlar da. Şonu öwrenmezlik üçin beýleki knopkany şu 4 adamam şu maşynyň içine girip, şonu beýle knopkany basanda şu 4 adam içinin hawa içinin oklary bilen bile ýarylypdyr da. Şonu öwrenmäni neme may bolmandyr da şolara. Ine bu görýän bölümimizde ýagny uruş döwrüniň resmi giyimleri diýip adlandyrylýar. Ine resmi giyimleri, eskerlengen resmi giyimleri, deňiz eskeriniň giyen egneşikleri, resmi giyimleri. Ine bärde general mayorlaryň giyen papagyndan başlap, ine her bir çyna degişli papaklar yerleştirilýär. Diňe bir olarda ine bärde nahar ýen demir gaplary, suw içýän demir gaplary yerleştirilen. Ine bu görýän vitrinamyzda ine yaralanan eskerleri akiderýalyk nasilkalar hawa, sanitar nasilkalar, sanitar torbolary ýany bilen götürer ýalyk ýany goşlary. Ine bu bölümimizde ýagny tyl uruş döwründe diýip adlandyrylýar. Ine tylda zähmet çeken zähmet ýitiralary barada görüň berýän bölümimiz. İlk bilen sylap duran vitrinamyzda uruş döwrüniň pul birlikleri, ulu görümli Leonowyň çeken ulu görümli fotosuratlary ýörüte çekilen suratlar hawa seredin. Şunda ýam sylap bilersiňiz ýörüte gaplarda egneşikleri, bir näçe bakça önümleri, ýeremişleri ýörüte ähli zat front üçin, ähli zat ýeňiş üçin diýip ýörüte şigar arasynda uradypdyrlar. Ýagdaýyna ine seredin pomidory uradyp bilmedik ýagdaýynda onuň qakadylan görnüşini hem uradanlyk barada fotosuratlar, köpürägem aýal gyzlar. Ine bu ýerde görüp durşuňyz ýaly biziň 5-nji bölümimiz.
Beýik Ýeňiş diýip adlandyrylýar. Ine bu zalymyzda esasan veteranlara goşulan ordenler, medallar, hormat hatlaryň bir näçesi yerleşdirilendi. Neştaýda biz 9-njy maýda Ýeňişi gazanandan soňra ýüreti adamdan sereden adamlaryň ýüzlerinde ýüreti şatlykly bir buýsunçly ýylgyryş alamatlary görünýär. Hawa taýda da veteranlarymyzyň fotosuratlary, olaryň ordenleri, medallary yerleşdirilen, hormat hatlary yerleşdirilen ine görýän zatlaryň. Ine bu ýerde uruşdan gelen hatlaryň bir näçesi yerleşdirilen. Näderde de şeýle. Sağ olun Dursun Cemal, köp bugün gününe bize yardım berip, kömek edip, ekskursiya guranyňyza. Elbetde bu maglumatlary bilmek meniň üçin diýsen gyzykly boldy, tomaşaçylarymyz üçin hem gyzykly bolandyr diýip men pikir etýän, umyt etýän. Elbetde her bir esker şu häzirki zamanamyzy peşkeş beren diýip aýtsagam ýalňyşmaýar, sebäbi olar jan berip biziň şu wagtky güne ýetmegimize ýardam berdiler, öz şirin janyndan geçdiler. Şonuň üçin bu eskerler ähli kişiniň hem kimin ýüregine baky ýaşar diýen sağ bolun ýene bir ýolum bize şeýle gyzykly maglumatlar hödürläniňiz üçin. Mundan welekde janyňyzyň sag bolmagyny, başyňyzyň dik bolmagyny, işiňizde de mundan welekde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu etýär. Şeýle de ýetip gelýän 9-njy maý, ýagny Beýik Ýeňişiň 76 ýyllygy münasibetli hem sizde tüýsürümizden gutlaýar. Sağ olun. Hormatly tomaşaçylar, ine şunuň bilen bugünkü saýahatymy jemleýär. Siziň ähliňizden gowunyňyzdan turandyr diýip umyt etýär. Bu arada öz beýlikleriniz, pikirleriňiz bar bolsa beýan edip bilersiňiz. Şeýle de biziň kanalymyza agza bolup bilersiňiz. Biz bolsa siziň bilen uzak wagt hoşlaşamdyk. Saýahatymyzyň indiki sanlaryny görüşýänçek bolsa hoş wagtyňyz. Şeýle siziň ähliňizi bayramçylyk münasibetli tüýsürümden gutlaýan.